Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň sekretary Amanow ýurdumyzyň terget ýaka çäklerini gulluk edýän harby gullukçylaryň we olaryň maşgala agdalarynyň ýaşaýyş durmuş derejesini gowlandyrmak boýunça alnyp bolýan işler barada hatabat berdi. Döwlet serget gullugynyň serget kararlaryny durmuş maksatly deskalaryň ençemeti guruldy we ulanmaga berildi. Hyzywsanna, Balkan we Lewap vilayetlerine ýurawap ýaşaýyş toplumlary, Köýtürnak hemde Bäherden etraplaryna lukmançyk idaralary guruldy. Ýa-da kuwatda ýurdumyzyň sebitleriniň bir näçesinde degişli gurulşyk işleri alınıp barlýar. Şeýlekem Gorunluk Ministrligi tarapyndan Balkan vilayetine has oňaýly we otoglaryň ýerleşigi gowlandyrylan ýaşaýyş çaýlarynyň, medeniýet öýüniň, mekdebiň, çağlar bagynyň hemde taglyk oýunyň gurulşygynyň barşy barada hatabat berildi. Şola desgalary ýakyn geljekde ulanmaga bermek meýilleşdirilýär. Hormat prezidenti mäde hatabat dinläp, harby gullukçylaryň gulluk etmegi hemde olaryň maşgalak daglarynyň ýaşaýyş durmuş üçin has oňaýly şertler döretmegiň ýurdumyzda amala aşyrylýan harby özgertmeleriň ileri turýan ugurlarynyň biridigini beýledi. Döwletimiz bundan beýlekde ýurawap terhit kararlarynyň täze binalaryny, ýaşaýyş çaýlaryny watan goraşy üçin gulluk we durmuş maksatly desgalary iýligderli gurar hemde ulanmaga berer. Olary ýurawap tenkeler we täze injamlar bilen üpçüleder. Hormat prezidenti mäde harby we hukuk goraýjy idaralaryň işini kämilleşdirmek boýunça güdümli tutulan meýilnamalaryň durmuşa geçirilişini bir güdükçülükde saklamagyň zerurdygyny belläp, vice-premier Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň sekretaryna bir näçe anyk tapşyryklar berdi.